Ve meselul-lezine yunfikune emwalehum Ol bir adamlaryň mesaly, ol bir zenanalaryň mesaly, ki yunfikune emwalehum harç etýärler mallaryny ibtigaa merzatillah Allah razy bolsun diýip. Fakat ýürekden niýet şo. Ol ertir gün maňa bersin, öwrüp berer, sonra maňa göreni sylag eder, hormat eder, ýene bir zat eder. Ýok, fakat Allah razy bolsun diýip harç etýärler diýip. We tesbiten min anfusihim sogap hantam ol harç etýärler, nefslerine ters durup harç etýärler. Kemeseli kemeseli jennetin onuň mesaly eýni bir baglygy ki bi rabwetin bir beýiklikde asabaha wabilun ol beýiklikdäki duran baglyga bir gaw suratynda ýagyn ýagýar. Featet ukulaha zi'feýn. Otam şol ekin ber, ýaňky bag berýär, öz mähsulyny näçe barabar, dört barabar, bäş barabar, on barabar, näçe barabar mähsul berýär. Fe illem yusibha wabilun fetal. Eger gaty ýagyn ýagmasa-da, şebnem ýagýar, ýeňiljek ýagyn ýagýar. Allah tebarek we taala mysal urup, soňram näme diýýär? Wallahu bima ta'maluna basir. Allah siziň etýän işiňizi görüp durandyr diýip. Şu iman ýagyn eger ýürekde bolsa haýsy bir işde Allah meni görüp dur şu wagt diýseň, hiç wagtda ol adam göz üçin bir iş etmez. Sen Hudaý üçin, Hudaý üçin Hudaý görüp dur. Sen şu wagt hesap et, şu taýda sen bir haýsy bir dünýäň işini edip durkan kargeri bolsun-da. Ýa sen sahapkaryň gelip dur karhanada bolsun. Şoňa meňzeş edarada bolsun. Otam baraky mesullar zatlar gelipdir. Sen şony gözläp durka, ýa şoň geljek diýip-de seň işleňi bazys etjek diýip durka, ýa seň sapkaryň başynda durup, häli şuny göz başyna aýlap durka, adam näce işleýär şu zat? Näpürüm şoňa taýýarlyk görülýär? Eýne eger şu iman ýakyn biziň ýüreklerimizde otursa, ki şol zaty mukaddes Allah tebarek we taala görüp durşa şu wagt, biz nagadar habardar bolarys. Nagadar ykjamdan ykjam bolup barahym, şol ýiti höwesimiz bilen enjam bermeklige sebäp bolýar. Ol Alla ýeke, la ilaha illa hu, şondan başga patyşa ýok, şondan başga laýyk ybadat ýok. El Haý, Alla ýeke diri, El Kaýýum, älem-jahan saklap duran şol. La te'huzuhu sine, imrikmeklik Allada ýok. We la nowm, uklamaklyk Allada ýok. Mettehaza sahibete, zenanasy ýok. We la welede, Alla Tagalanyň oglan-uşagy ýok. Ýut'imu, älem-jahana iýdirip duran şol. We la ýut'amu, Allah Tagala iýdirilmeýär özi. We la ýet'amu, Allah Tagala men iýmeýän diýipdir. Iýmeýän bir zat ki, hemme zat şoň elinde. La tudrikul absar, gözler Allany görübilmeýär. We huwe yudrikul absar, Allah ki gözleri görýär. Men la terahul uyun, ol Allah ki gözler ony görübilmeýär. We la tuhalitu zunun, Pikirden, zehimden göňde, hyýaldan göňde, Ve lâ yesiful vâsifûn, Täryp etýänler täryp edip tükerip biljekkä, Ve lâ tugaýýiru havadis, Älem-jahanda bolup duran zat Allah Tagalanyň hiç parhynda däl. Ve lâ ýagşad dewair, Älem-jahanda bolup duran yngylaplar, duşmeniler, dusylar Allah Tagalanyň hiç parhynda däl. Şeýle bir zat ki özüni täryp edende aýdypdyr, Meň näjireligime pikir etmäň siz diýipdir. Allah Tagala Kuranda özüni märyp edende, Meň näjireligime siz pikir etmäň. Ve la yuhitune bihi ilme. Hyýalyňyz rahat bolsun. Men Allaň näjireligini siz bilip bilmersiňiz diýdi. Onda Allah näme tanymaly? Efela tetefekkerun. Fikir etmeýärsiňizmi diýýär. Efela taqilun. Akyl etmeýärsiňizmi? Efela tubsirun. Görmeýärsiňizmi? He? Efela tesmaun. Eşitmeýärsiňizmi? Nämäni görmeli? Nämäni eşitmeli? Näme fikir etmeli? Näme akyllanmaly? Allah Teala men gudratyma fikir et. Amman halakas semawati wal asmanlary ýer ýer asmanlary ýer ýaradan kim? Wa anzala minas semai ma depeden ýagyn ýagdyrýan kim? Fa anbatna bihi hadaik baglaryňyzy, bakjalaryňyzy gögertýän kim? Ma kana lekum en tunbitu şejeraha şulary men etýän ýa Allah Taala siz bir däne bag gögertip başarmaýarsyňyz. Siz bir däne bag gögertip başarmaýarsyňyz. Suw içýärsiňiz, içýän suwuň nirden gelýär? Afaraýtumul ma'allezî teşrebûn içýän suwuňyzy görýärsiňizmi? Görüp dursa Alla. Fikir ýok ýöne Allaň gudratynda. A entum enzeltumuhu minel muzn. Şuny bulutdan siz inderýärsiňizmi diýe. Em nahnul munzilun ýa biz inderýäsmi diýe. Kim inderýär? Allah şol zaty mukaddes şu. Lew neşâ'u cealnâhu ucaca. Eger biz Allah islesek şuny şor ederis diýe. Afela teşkurun. Aý siz şükür etmeýärsiňiz şu suwuň suwuň süýjüligine. Suwuň süýjüligi ýa-da çönak. Şony näme diýip hemme zatdan gürrüň bar, Allanyň gudratyndan gürrüň ýok. Eferaýtumun narallati turun, Ýaňy ýowuz gyş geçdi, şu ýakýan oduňyzy görýärsiňizmi? Entum enşe'tum şejerataha, şonuň odunyny, mewady suhtanisini siz dogrulaýarsyňyzmy? Siz döretýärsiňizmi? Em nahnul munşiun, ýa bizi Allah döretýärmi? Kim edipdir? Ekerançylyk ekip çykyp gaýdylýar, gawundan, garpyzdan, almadan, pyrtykaldan, arpadan, bugdaýdan, Eferaýtum ma tahrusun, ekýän zatlaryňyzy görýärsiňizmi? Kim bilen bolupdy? Kim edipdi? Allah men etýän diýýär. Entum tezraunehu, şony siz gögertýärsiňizmi? Em nahnuz zariun, ýa biz gögertýärismi? Biz ki wagt ekip çykgaýda musulman dogan, biz galandan soň hiç zatdan habarymyz ýok. Eferaýtum ma tumnun, heý ynsan, sen niräk bolýaň, sen nagadar tekepburyň bar. Sen öz şu dökýän suwuňy görýärsiňizmi? Şu dökýän suwuňyzy görýärsiňizmi? Şehwet suwy aýtýar Allah Taala. Entum tahlukunaha sen şony ýa siz ýaratýarsyňyzmy şony? Şu suwuň özi wujuda gelmeli bolanda, şuňa kimiň dehalaty bar? Eneň dehalaty barmy? Ataň dehalaty barmy? Öz dehalatyň barmy? Fikriň dehalaty barmy? Tehnolojiň dehalaty barmy? Ylmyň dehalaty? Hiç kimiň hiç zadyň dehalaty ýok. Şony eger bejerip bilýänler bolsa bejererdiler, bejerip bilmeýär. Entum tahlukunahu Em nahnul halikun, ýa biz bejerýäsmi diýýär. Ynsan ýadyňdan çykarma diýýär Allah. Nahnu kaddarna, nahnu kaddarna beýnekumul maut. Biz siziň araňyzda, araňyzda ölümi goýduk. We ma nahnu bimesbukin. Hiç kim bizden öňe geçibilmer. Ala en nubeddile emsalakum. Ine ölüňizde sizi başga bir suratynda ýaratmaklyga. We nunşiyekum fima la ta'lemun. Başga bir heýkelde suratda sizi ýaratmaklyga. Biziň öňümizden hiç kim geçip bilmer diýýär. O dünýede Allatagala başga bir heýkel berjek. Pygamberimiz aýdypdyr, bir adam şu dünýeden kafir geçse, jähenneme girende fakat şu dişiniň özi Ohud dag ýalak boljak. Bir däne diş, bir tesewwür et şuňa, bir däne diş Ohud dag ýalak boljak. Oň oturan ýeri nagadar bolmaly. Başga bir heýkel berjek Allah Taala. Başga bir şekil berjek. Şol Zaty Mukaddes hemme zat elinden gelýär. Ýulijul leýle fin-nehar, gijäni gündize salyp duran şol. We ýulijun nehare fil-leýl, gündizde gijä salýan şol. Ylmy şygadar göňde, şygadar göňde ki ýa'lemu ma fis-semawati we ma fil-ard, asmanda ýerde näme bar, şuň hemmesinden habary bar. Ýa'lemu ma fil-arham, göwrelerde näme bar şu wagt. Nagadar zenanalar bar göwresinde, haýsynda bar, haýsynda zat ýok. Içindäki zatlar ogulmy, gyzmy, o ýüzlerçe, müňlerçe gözler bilelikde dogralyp dur, dogrulanyp dur, aýaklar dogrulanyp dur. Hiç bir gaýsy birine meňzeş däl. Şeýle bir zat ki, hemme zatdan habary bar, musulman dogan şol, biziň Hudaýymyz şol. Bizi ýokdan bar eden, biziň Perwerdigarymyz, biziň Halyk, Malyk, Razyk, hemme zadymyz şoň elinde. Näme etmeklik gerek? Maksady zendigini düşünmeli. Maksady zendigi näme? Şu dünýe näme? Oglanjyň oýnagymy diýýär. Efe hasibtum annama halaknakum abasa? Aý siz güman etýäňiz bizi bihuda ýaratdykmyka diýip diýýär. Siz şol güman etýärsiňiz bizi. Wa annakum ileýna la turjaun? Bize öwrülip gaýtaryp getirilmer diýen gümanyňyz barmy siziň diýýär. Hä? Zalika zannul-lezine keferu şu kafirleň etýän ýagyny bu diýýär. O dünýe ýok diýip duranlar bar. Zalika zannul-lezine keferu bu kafirleň ýakyny. Wa ma halaknas-semawati wal-arda wa ma beýnehuma batyla. Allah biz şu asman ýer aradaky zatlary batyl ýaradamzak. Näme üçin ýaratdyk diýýär? Liyebluwekum. Biz Allah sizi imtihan etjek diýip. Wa lenebluwennekum. Gat'an biz sizi imtihan etjek diýýär Allah Taala. Näme hakynda? Fima atakum. Saňa beren zadyň hakynda Allah bizi imtihan etdi. Her kime Allah näme beripdir, şoňa imtihan bolýar insan. Otam şo taýdan biz öz mesir zendigimizde maksady zendigini bilmeli. Bir mesire ki biz barýas, bir akar suw akyp barýandyr ha. Oňam şoňa bir däne ýaprak gaçýar. Çöp gaçýar. Oňam şo gawup barýar da şo bilen suw bilen. Niräk barýar? Barýar şo maksadyna garşy sürüp barýarlar. Meni Çebbeha, çenaha, barýas biz şeýle. Ýylba-ýyl sakgal-saçyň agaryp barýar, ysgynyň gaçyp barýar, ha, gözleň, gaşlaň, zatlaň bary agaryp barýar, gözüň ysgyny gidip barýar, günbe-gün şu bir mesele barýas biz. Emma maksat nire musulman dogan? Maksat inälekem ziri hak, gumuň aşagynda. Şo gumuň aşagyna girip, şo taýda zindigi bar, şoňa taýýarlyk görmeli. Sallallahu aleýhi we sellem.